Türkmenistanda ýylata koronawirusa garşy waksina etmegi işine görülen taýýarlygyň çäginde saglyk edaralarynyň işgärleri üçin türgünleşik geçirilýär. Bu döwürde saglyk edaralarynda sanjym üçin talap edilýän resmi namalary almak maksatly uly nowatlar emele gelýär. Waksina ediljek raýatlara elektron saglyk kitapçasy bolmadyk halatynda COVID-19 sanjymynyň edilmejektigi duýduruldy. Türkmenistanyň Gündoğur sebitindäki saglyk edaralarynda uly nowatlar emele geldi. Ýüzlerçe adam keselhanalarda ýygnanyp koronawirusa garşy waksina etmek üçin zerur bolan elektron saglyk kitapçasyny almak maksatly birnäçe sagatlap nowata durýarlar. Azatlyň yerli habarçylary bu barada 2 fevralda habar berdiler. Hususan da Farab diýene we darganaty etraplarynyň ýaşaýjylaryna waksina üçin saglyk kitapçalarynyň talap ediljegini yerli saglyk öýleriniň lukmanlary habar beripdir. Türkmenistandaky habarçylarymyzyň söýlerine görä Ortiýetiň koronawirusa garşy Sputnik waksinasynyň edilip başlanmagyna 15 fevralda garaşylýar. Vaksinasiýa ilkinji nowatda ediljek raýatlaryň taýýarlanan sanawlaryna ýaşy 60-dan geçen adamlar, lukmanlar, moğollimler we kroniki keselleri bolan adamlar girýär. Koronawirusa garşy waksinalar yerli saglyk öýlerinde ediler. Sanjym etmek işini ýerine ýetirjek saglyk işgärleri ýörite tälim alýarlar. Habarçylar hususan da ýanwar aýynyň ahirinde Aşgabatda vilayetden baran şepagat uýalary üçin COVID-19 sanjymy boýunça okuwlaryň geçirilendigini habar berdiler. Azatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä häzir saglyk kitapçasyny almak talaby goşmaça maliýe çykdyjylary göz öňünde tutýar we ykdysady kynçylyklary başdan geçirýän halk köpçüligine ulagram salýar. Saglyk kartasynyň bahasy 51 manat. Bank hyzmatlary üçin ýene 53 manat alınýar. Türkmenistanyň ýylaty birnäçe ýyl beri adyk derman we nakt pul ýetmezçiligini başdan geçirýär. Pandemiýanyň dowam edýän wagtyndaky çäklendirmeler döwlet sektorunda köpçülikliň iş orunlarynyň azaldylmagyna, hususy karhanalaryň ýapylmagyna we ýylatyň aglaby köpçüliginiň beýleki girdeji çeşmelerden mahrum bolmagyna getirdi. Türkmenistanyň häkimetleri koronawirusa garşy waksina taýýarlyklar barada düşündürüş bermeýärler. Azatlyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň maglumatlaryna görä ýylaty vaksinasiýa üçin taýýarlamagyň çäginde häzir 60 ýaşdan uly adamlaryň arasynda gan barlyklary hem geçirilýär. Gan barlygynyň üstü bilen antitela, ýagny organizmiň kabul etmeýäniniň bar ýa-da ýokdugyny anyklamak işi amal aşyrylýar. Azatlyň Türkmenistandaky ygtybarly çeşmelerine görä ganynda antitela tapylmadykları waksina ediler, tapylan ýagdaýynda edilmez. Hema çeşmeler koronawirusyň ýokdugyny resmi taýdan eglan edýän ýurdun ýylatynda bu keseliň başdan geçirilendigini görkezýän antitela jisminiň nädip tapylyp bilinjekdigini düşündirip bilmediler. Tişenbe güni The Lancet halkara lukmançylyk jurnalynda çap edilen soňky kliniki synagyň netijelerine görä Ortiýetiň Sputnik waksinasynyň adamlara COVID-19 keseliniň ýoklaşmagynyň öňüni almakda 91,16% täsiri anyklanypdyr. Bu arada Reuters agentligi 2 fevralda habar berdi. Maglumaty görä alimler 3-nji tapgyr synagy netijeleriniň dünýäde ölüm howply pandemiýa garşy göreşmek üçin ýene bir täsirli ýaragyň bardygynyň anyklanandygyny belläpdir. Azatlyň çeşmeleri Türkmenistana günbatary ýurtlaryna döndürilen Pfizer-BioNTech sanjymynyň hem getirilendigini aýdýarlar. Ýöne onuň ýurtda hasaba alınmagy barada hiç ile anyk maglumatyň ýokdugyny belleýärler. 28 ýanwarda Türkmenistanyň prezidenti beýleki daşary ýurt sanjymlaryny öwrenmek we hasaba almak niýetini tasdiklady. Ýurdun prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bütün dünýä saglyk guramasy tarapyndan maslahat berilýän daşary ýurt vaksinalaryny hem medisina önümlerini öwrenmek hem hasaba almak barada görkezme berdi. Mundan başga da Türkmenistanyň prezidenti daşary ýurtlara gidýän taliplere we raýatlara şol ýurtlarda ulanylýan waksinalar bilen sanjym etmeň zerurlygyny hem Türkmenistana barýan daşary ýurtlaryň waksina şahadatnamalarynyň bolmalydygyny talap etdi. Şol bir wagtyň özünde de ýurdun ýolbaşçylary ýylatyň köpçülikliň kesellemegi we COVID-19 alamatlary bolan kesellerden ölüm derejesiniň ýokurlanmagy bilen baglanşykly ýagdaýy agdymýarlar we resmi düşündürüş bermeýärler. Ýurtda berk çäklendirmeler we hökmany maska giýmek talaplary berje edilýär. Türkmenistanyň häkimetleri öz talaplarynyň ýokunç keselleriň öňüni almak çäreleriň çäginde durmuşa geçirilýändigini aýdýarlar.